Edidalar, bugünkü videomuzda men size täze gelen Z20 smart sagatymyzyň nähil telefona çatylşyny, içinde nähil funksiýonlar ýerine ýetirip bolýanyny görkezmek istedim. Sagatymyzyň rozu we gara renkleri geldi. Başga da içinde remişogy, silikon görünüşde remişogy, daşynyň remişoklarynyň çalışyp bolýar, demir remişoklar bar. Zaryadny bir kitapçy bar içinde. Sagatymyzy açýas. Sagatymyzyň şular ýaly öz ýüzüne eýlekilenki ýaly. Ýüzüniň aboýjyklaryny mitködük bolýar, şu şekilde her hili aboýjyklary bar. İçinin funksiýonlary açyk aýdyn hemme funksiýonlar görkezilen. Temasyna mitködük bolýar, ulakan görünüşde. Temasyna mitködük bolýar. İlki bilen şular ýaly. Nastroykasyna girýän. Bluetooth'unu açan, Bluetooth'u şu an açık haladır. Telefonumuzdan Bluetooth'unu açıp sagatymyzy gözletýäs. Günümüz modeli Z20 diýip çykýar. Basýas üstüne. Şunyanla kod gelip птичка вот принять etýäs. Bluetooth'dan şu an çatyrly sagatym. Telefona çatyrly Bluetooth'dan. Her bir sagatyň öz programmasy bolşy ýaly. Bu sagatyň kam aýratyn programmasy bolup durýar. Eger de programmasyny biljek bolsaňyz, öz kitabynyň içinde şular ýaly. Kitapçynyň içinde ady ýazylyr. Ýa bolmasa da şu QR koduny skaner etýäňiz, Gönümel Play Marketden adyny çykarýar ýa-da bolmasa da açjagadyr Redefit diýip Play Marketde ýazsaňyz çykarýar. Men de Gönümel skaçaýdy dilendir Redefit girýän. Moy ştaýda Z20 Gönümel çatylanyp görkezýär ştaýda. Bluetooth'dan çatyrnadyňyzda öz haýsy programmasy bolsa Gönümel şondan çatylýar. Sagatymyzyň çatylşy şu şekilde gaty bir kynam däl. Bluetooth bolsa bu sagatda üýtgeşik tarapyna hili Bluetooth'a gepleşip bolýar bu sagatymyzda. Jan gelse, zadetse şonýalyk telefonda gepleşip bolýar, SMS görkezýär. Ştaýda özüňem içinden jan edip bilýän kontakty we Gönümel hemme zady geçýär, aýdym diňläp bolýar. Telefonuňyzy zadyňyzy tapmadyk ýagdaýyňyzda şonýalyk gözledip bilýäňiz. Ulan sagatyny tapmadyk ýagdaýyňyzda gözledip bilýäňiz. Başga da şunun içinde ölçeyen sport hareketleri var, dürlü ştaýda ädimiň, başga da futbol, basketbol, näme sport hareketleri ölçeýär, hemmesi bar. Ansoň budilnik kurap bolýar. Gönümel kontakty we aýdym diňläp bolýar ştaýda surat nähili özüne surat alan nokta prosto upravlýany edip bolýar. Bu sagatyň özünden hem islerini kişiňe jan edip bilýän, jan geleni alyp gepleşip bolýar. Meselem birini jan edip görkezýän, açyk aýdyn hemme sesi gromkosty adam gowy eşdilýär. Gromkostyny zadyň öz içinden peseldi we bolýar. Şu şekilde özünden jan edip bolýar.
Başka da ştaýda oturuş ýagdaýyny ýagtylatýan öwdemlenýesi we SMS gelse görkezýär, ýürek urşuňy ölçeýär, dawleniýaňy, kaloriýaňy, Facebook, Twitter, WhatsApp hemme öwdemlenýeler we içinde dilini ýetgedip bolýar, nastroýkasynyň içinde ýarkysy we sagady nähili prosto programmadan çatman diňe biltudan çataýan ýagdaýyňyzda ştaýda şesedip we öz içinden wagtyny, ştaýda düzüş wagtyny, sagadyny öz içinden nastroýkasyndan düzedip bilersiňiz. Başga da ýarkysy bar ştaýda. Ýarkysyny has gatsyny iňsoňkysyna goýmak zaryadyny köpräk iýip biler, şoň üçin orta şekilli goýsaňyz has gowsy bolýar. Başga da ştaýda melodiýalary we herhili sallaryny ýetgedip bolýar. Ştaýda öz içinde diline ýetgedip bolýar, herhili diller we haýsy diline goýsaňyz türk dili, ingliz dili, rus dili, başga da herhili dilleri we ýetgedip bilýäňiz. Soň aýdym diňläp bolýar ştaýda. QR kod ýa gaýdyşym ýaly programmasyny tapmak üçin skanner etýäňiz, Golmal Play Marketden skaşaýt etýär. İçiniň funksiýonlary şulardan ibaret berdi. SMS we SMS'ini görkezýär. Bu ölçeýän zatlaryny diňe sagadyň özünde däl, telefonyň öz içinden dolandyryp bilersiňiz. Meselem ştaýda EKG, ýürek urşuňyz, dawleniýaňyz hemme zadyny telefonuňyzyň öz içinden hem dolandyryp bilýäňiz. Ştaýda moý we öz danylanyňyzy ýazyp, öz danylanyňyzy ýazsaňyz, şoňa görä hemme zadyňyzy çotga ölçeýär, hemme zadyňyzy berde şagy, dawleniýa, poşt berde hemme zady görkezýär. Bu sagadymyzyň gysgaça şular ýaly düşündürüşi çatylşam gaty kyn däl ölçeýän zatlarym hemme eýlek sagatlanky ýaly. Ýüzüniň aboýam ýanky başdaky ýaly. Herhilek aboýlary we gysgaça düşündüremizde şulardan ibaret. Başga da täze gelen sagatlarymyz ken olaryň nisip bolsa indiki videolarymyzda has köpräk like goýsaňyz, kommentariýalaryňyzy berseňiz şolara görä indiki dememizi, videomuzy şolar boýunça dowam ederiz. Indiki video üçin görüşýänçek hoş sag bolun.